Salam. Sizin bilen önüme çernatı täze gepleşigiň ilkinji sany. Gepleşigi öğretmekden maksadymyz ýurdumyzda hut öz telekeçilerimiz tarapyndan öňürilýän önümlere çerni işleri sizin bilen tanış etmek. Bugün haýsy önüm bilen tanışýakak? Ine şu görýän önümleriniz bilen. Bu önümler öň daşary ýurtlardan getirilýär. Indi bolsa bu önümleri Begler ýolu hususy karhanasynda Algap Sowda Harit nişany bilen türkmen ýigitleri öňürýärler. Daşky gurşagyň dosty diýen şygar bilen tanalýan Begler ýolu hususy karhanasy 2014-nji ýyldan bäri Algap Sowda Harit nişany bilen azyk we azyk däl önümler üçin, aşgany üçin gap-gaçlar, himik ferişdeler we gök bakçy önümler üçin sebetleri taýýarlap halkymyza hyzmat edýär. Gelin şu ýagdaýlaryň ählisine hünärmeniň berjek gurrunlary bilen göze şaýat bolalım. Salam Şahyk. Salam, hoş geldiňiz. Karhanaň işi bilen önüme çenni alyp barýan işler bilen bizi hünärmen Şahyk tanış eder. Şahyk ilki bilen ilkinji adym nämeden başlanýar? İlki bilen bize birinci bilen çiğmal gerek bolupdyr ya. Çiğmal hem bizim döwletimizde öňýän Türkmen başdaky negisi gaýtadan nişan zawodlar toplanmaý. Ýene de biri Gıyanlydaky polimer zawody bolupdyr ya. Ýanky zawodlardan bize ýürüýte halkalarda gaplanyp polisin polpur bilen önümleri gelýär. Ondan sonra biz ýürüýte enjamy üstü bilen ýanky polpur bilen önümlerimizi gaşdyrjy enjama uýýar. Garşdyrjy enjam gerekli renk almak üçin laboratoriýada geçirilen barlyk esasyna çiğmal bilen boýagy garýar. Garlan önüm ýürüýte bunkerlara ýüklenip enjamdan ýanyna eltilýär. Görýäňiz mähwanyndeşler, ine şu oňjak dänejiklerden biziň günlük durmuşda ulanýan üstünlik gap-gaçlarymyzy ýasalýar. Plastik önümler ilkinji gezek haçan peýdalanyp başlandyka? Gelin olan tarih bilen tanış bolalım. Plastik önümden çiğmaly bolan polietilen we polipropilen plastik aýratynlygy ondan dürli şekilli we ululukdaky önümleri öňürmäge mümkinçilik berýär. Polipropilen 52 gezek ulanandan soň güýjüni ýitirmeýär. Olar diňe 270 gradus Celsiusdan ýokary temperaturada çüýreýär. Görüşmeliýärlik Ştaýda bedrejiklerin gapanyny üçin niýetlenen galyp ýerleşdirilen. Karhana IML tehnologiýasy esasyna hem gaplary öňürýär. Türkmenistanda ilkinji gezek ulanylýan bu tehnologiýa haridyň etiketkasyny plastika gap galyba guýulanyna ýelmeýär. Üstünlik şertlerde bu etiketka öz durkuny saklaýar. Gaýtadan işlenen önümler diňe kiyime önüm üçin şeýle-de sebetler üçin ýasamak mümkinçiligimiz bar. Begler ýolu hususy karhanasynyň esasy iş şugry polimer gaplan önümçiligini alyp barmakdyr. Bu ýerde innowasion enjamlar basyş hemde çeşirme usuly arkaly önüm öňürýär. Polietilen çiğmalyndan çeşirme usulyna azyk önümler üçin gaplar öňürilýär. Polipropilen gaty çiğmal bolanyny üçin mundan basyş usulyna ýasalýan gaplar öňürilýär. Görüşmeliýärlik häzirki şu sebedimiz
8 kilolik sebet bolup durýar. Muňa bir tetre örüp daşary ýurtlara eksport etmek hem mümkinçilikleri bolup durýar. Häzirki men size belläsim gelýän zatlaryň biri hem şu taýda görüşimiz ýaly Türkmenistan ýazgysyny, mysal üçin telekeçilerimiz, husus karhanalarymız öz yürüytü atlarını hem koymak mümkünçülüğümüz var. Bir taraftan hemen nerede önürlendiğini şu önümün hem şol önümü önürün karhananın adı şu hakkındaki maglumatların yerleştirip oluyor. Awo. Ayla häzirki görkezek bolýan yerim, ýanky karhanamyzyň süt önümleri gaplama üçin yürüytü ayran gaplama üçin gaplar bolup durýar. Bu enjamyň ýerine ýetirýän işi şul çykýan ölümlerimizin amatlygyny barlak geçe yürüytü howaň üstünden barlak test enjam bolup durýar. Mehribanlar, plastik önümlüň taýýarlanyşy hakynda tanyşyp bolýaňyz. Gepleşigimiziň ilki sanlaryna size haýsy önümüň taýýarlanyşy gyzykly bolsa, şu görýän salgyňyza ýollap bilersiňiz. Gepleşigimiziň şu sany taýýarlamakda bize ýakynan ýardam beren Begler ýol hususy karhanasyna aýratyn sawurtyn aýdýar. Gepleşigimiziň ilki sanlaryna liderleşýänçä başda bolun.